Esenlikler. Selamun aleyküm harmada. Hoş geldiniz. Wa aleykümselam Farahat, hoş gördük. Bädiýän Farahat inni şemse kimede de ýetdi. Çykyş etmek nesiyamyda bereketleri. Gutlayan inni. Harmada. Haýdy näme meselem olayly kim? Dünýä we meseleken harmada. Türkmenistan haýdy. Köni Moskwa çaly tutup gof bilin öyle. Ozon Haýdy geçdim. sen durmam söken, aýtmalatken, ýöne şulky Mehmet Bey'in öňürek TikTok platformasyny mollum çıkıştırdı. Okuwçyň arasynda. Bir okuwçy aýtkany çek bolýar, mollum urduny. Hem şonu dinläp görünür. Ne soru var harmada. Awa O Türk bunun mollumu, yani kurlayan. Sizin siz Avrupa'nın özün yurtlarını yaşayan. Bizim ne diyese dilimizde özümüzü anlayıp, bizim özün yurtta yaşayan, dünya derecesinde üstlük diyese, ikisinin sonralı okuşları öğretmenin mollumçuluk etmek, okuşları bilim vermek formasında ne ehili? De şonun ýalymy mollumlar. Şeýdi üstüme diýjek bolan näni? Bärde Şweçýada mı ya? Men çağalyp döwründe Türkmenistanda mı? Yok, Şweçýada. Bolýa aýdyp beri. Ema Farahat, şol roly maňa dogrudyp durlar. Kardeşlerimiň birini alyn görün ine mektep mogollumy bolup şeýdi ya şolar ýalda çağılan aňyna goýýar. Ýaşlykdan hep. Birinjene men pikir edýän şol çykyş edýän erkek şol mogolluğunda onu ölse şol partiýa işler bolmaz, ya hökümet işler. O ýüni gödi ýalpylapdy. O Türkmenistanyň mogollumlaryny on ýaly hogu aýdyl dokuzy düzü mogollum ýa iýmiti dogly bolar ýa. Ol bir ýöreýte ugradygan ýöreýte çekilen rolik soňra şonu mekteplere ýaýradýar çağılar üçin. Onu dolanıp gelip ýöne sen häzir soragy berdin, men sen soragyna jogap berin. Ýok şolar ýaly Şweçýa mekteplerinde mümkin däl aslında. Birinjene bular o İslam zadyny şol özleri gidip berjaý edip gelýär. Hajatana etmelimi? Ya özüň üst başynda ödüp gelmelimi? Ya ýene bir zatmy? Ama olar erkin. Ýoşuk bilen çykyp düşünip ýene bir ýygyny klasa partada oturýar. Diňe bir zat gadagan Şweçlen mektebini. Okuw wagty telefon ullanmak bolana. Ene. Inne aýdýar asla mektebe şol telefonu getirmek gadagan etmeli aýdylýar da okuw wagtyny. Ya şo kapydan girende wagt ýöre tapşyrylýar, birine goýulýar. Ýöne şo klasa mektebiň içine şo telefonu alyp girmeliler. Şolar ýaly karar şu mahal üstüne işlenip ýöne haçan kabul ediljek şeýilmi? Ýylyň ahyrynda ýöne kabul edilmeli. Şoň üçin Şweçlen mekteplerine çağı gaty erkin. Birinkine ýaly urlan agam, käýelen agam. Bir bilen çağılar elbette gülüşýändir, söwüşýändir, çekeleşýändir, o bardyr çağılykda kim şonu etmedi ya. Her döwrün ya öz ýemeti bardy. Gyzygy bar diýilýär. Ýöne o Şu sizini mektebe telefon etmelik gadany dili onu dogry mesele. Bizim dogry düşünýärem şonu. Ýa-ni okuwçyň öwrenmek bilimlik gününi öýle telefon. Dikkatyny çekýär kenara. Mollumyň özüne alyp barşyna nähilek bolýar. Bolmaly. Şu Şweçde nähilek. Yok, mogollum özüň gaty tertipler barmar çağa gerekden. Şol bir zat ters düşünürse ýa diýse, olam barıp o beýleki mogollumlaryň ýa çağıran enatatynyň golawyny derse bollugy oturdy, mogollum otaýdy, soňra işläp bilmeýär. Mogollum
öz kollektivini pedagogluğun arasını istenlik gurrunu öz yığınaklarını edip bilir. Ona kadağınçılık yok. Yani o beynisi bekemedik çağa Suriyalda şey deyip aytı görüldadın görmedik tren bolluysa onu şu kanun boyunca da hem cinayet böyle. Berde tersine eğer enen atan bilip bolmasana şartı gelle bir daha itti. Ya sosyala itti. Ya polisa itti. Ya sen hakkın hukukun var. O Suriyal erkini yaşama. Yani onun şey Berde bizim moğolumudaydı. Başka okusun arkadaşın diye yanlışını ayan etme diye o yanlış tahtır deyip aycada. Çağırın sülün buna diyecek bu adamını. Ulluru. hava son yana yerim sana aydın benim sen düşündüğün şey hali. O sağaları şey diye diyordu. Bu rolün manasını yurttaşlarımıza biraz düşünüp berelim. Ne mi var da gurur edilýärni. Arada yurttaşlar şunu bir rolü çıktır. Onun bana doğrultuda şu parahatta var rolü. Onun şu tayda edilýärde bu çağı mektepte klasa elin aldırıp oğlum ben o meydana çıkayını yok otur näme agırlıp onun o çağda şu tayda oturan yerine guşup näme o yanına aksın beyle aksın gör moğoluma soğuluyam ya yine mislinin kara sulur yani omuzladı bunlar alıp temsilur yani kemçilikleri görseniz durmuştu hisası şu vardı hiç kimi hiç de ayıtman diye düşünceni birinci çağa anına koyuyor. İkinciden ullukana adamdan anına koyuyor. Ullukana adam mektebe katlamayandığını biz biliyor. Mektepte okumayandığını biz biliyor. Sen böyle olduğun başa taydı balağına da bu sıkmacağını biliyor. Ne yapayım? Ullukana adama aydınlatı. İş yerinizde soruyor kemçilik görseniz başlığını eylemi ya beylemi bir oğurlu edeyim, doğrulu edeyim. Şu zatlar görmedik falan o deninden eskidin değilin düşünce uyuluyor. Yan çağıran beýnesini. Son ularlarına bilen şu çağı aydılın radı son yerine getirmeli. Ine bular şu çağalıktan özlerini ulluk örneği terbiyeleyýär. Türkmençelere baysak. Men gören rahatlığım şo boldy, şo video tüzetdi. O bolmasa mümkinçilik bolsa Abdurrahman son şunu video orada başından mı ortadan mı ya iyidin yani. Duma hukmunu takıp koyuyor. Hak bilsin näme vardı görülüm gidiyor. Ne son men sonaydı. Şu cenayet bolupdu paraga. Ve şonu bizim aklı gelen yerimiz şu birinin kimçiliğini, birinin eksiklerini yanlışını aytman şu derecelikte Türkmenistan. Aytmanlarını mükaddim, aytman, ol prezident, ol hakim, ol başlık, aytman nämesi doğrudur, näme poýyda da aytmanlarly şu aytman şu derecelikte diýip düşünýärm men. Eğer biri gelip kimçiliğini aytmasa, sen özün köňüni häzirki oturan jinaş tapar. Hiç mi şoňa çykyp, sen şunu näme doğru diýeni nokta. Ana şu gide oturuyor doğru menki doğru mu diýip edip berdi. Oňa ýerde de közünden halk edi ýalňyş için. Soratlarım aytma diýdi. Ama bir moğolumyň özüň artdaşyny şol çağını mektepde şoňalar moğolum boldy. Men özüm çağa bordum. Şo moğolum şoňalar bana dawransa, gürlese, haýwatly. Men şo klasyna barasym gelmeýär tapygyna. Çağa var. Sen bir birinci klas çağa var. 10. klas bolan näle? Gıyranda gülük geçer ýaly. Ýa mektep baran çağa bir mulaýamjak. Çağa ýanky ine tahyýa dawranmaly bar. Ýumşak aýtsaň omgaýdan. Oňar çağın üstünde dapdyrsaňar nikäksiň çağa mektebe hüwdet barmalla. Begene hüwdet gitmeli, ol gitmedin nikä oňar çağa orda. Oňa molum tapany mile barjakka, gümüne etmeyecek. Kıstan pradyen yüzün alıp davranıp dursa. Şoňa datdyryň barmy? Harmada sen ýurdunuzda da. Yok, olur ýalda at yok bizde. Bolmagy mümkinçiligi yok. Çağı
Hem döwlet tarapynyň, hökümet tarapynyň, sosial tarapdan hemme taraplaryň goraly gitjek geri bolsa mümkin hem de şular ýaly bolýanda Türkmenistany bolýanda müňden biri mümkinler. Dine Şweçede de gün matarda mümkin. Onun şular görýän o deňeşdirende depesasyony ýa-da näme üçin beýdip bular azar berdi. Sen gowy okuýa ilmiň barmy ýokmy? Näçe kitaplar okujak, nerelere sen siýasat etjek diýip gelene, ol beden çykypdyr ortaga bala bir dem partiýanyň ýygynyň tribunasyna çykan ýaly gaýşap, ondan näme bolup görünýär onu. Köşeýtir bir şol roly men pikir edýär Türkmenistanyň hem mekteplerine o çağalara dinledýär. Türkmen edämen sonra. Hep şeydik bular gelecekde nesinin aňyny öldürýär. Hiç kimi görmehem, bilmehem, görseňem görmedik sıranlar deňinden esip gitdi. Ne şu pikir uydurulýar ýa goýulýar şol aňyny ýa bekemedik beýnesini. Ne para? Doğru, ondan men neştadi mene Türkiye'de etbörüne soňaljak bu kadakin diýen çağçyka denk gelýär. 5 münde mana işin anı durýar da işimiz inşaat bolan soň tekim işini şakajanda okuwdan gelýän we gidýän we durýan bolan olan gepsedi bir hili gatit düşük. Görnüň Türkmen şahatynyňky. Biziň çağlamada bilen deňgelen nokta. Biziň çağlamada ululukda näme boljak? Näme öwdüň diýen bolan Türkü gitjek diýär. Ya o uyurdu jahar bakjak diýär. Geleceğini görüp bilen oklar. Hiç eli. Gelecekte ne yapacak diýden, şonu anyk çözüp bilen oklar. Oňa bilimelerini şördäkiler hem 3-nji kat bolun derro bilýär. Ne yapmajagyny. Näme de okuýup bolsa şoň bolum şol urup diren ekenne. Okuş haýsy urdan matematikadan ya da udan ya biyologiden, himeden, dutormy şoňa urup diren ekenne. Haýsy uruny büýükdirä bilýän orda. Bir tarapdan gadat ýok. Biziň çağlamadan geljegim ýok, şoňy söylen. Men düşünüp oturýan parahat çağlarynyň tapawdyny, Türkmen çağlarynyň tapawdynyň bilim derejesini ýokardydy. Ya bizde gözüni açandan çağany ya maňyň ýerine goýýarlar en açasy ýa-da kalkol ýolbaşlar gelip parta meýdanynda sürýär. O mektepde okuwaklarına diňe çäreden çäre. Çağany gowlap ine şeýtir o ýa-da mektep oturýaram bolumyny erkek göwekligini harby gulluğa diýip alyp gidýärler, ne şo taýda muny birinji ýarmy öldür ýaly, ýenji ýaly, ur ýaly, kimse diýerler oglany. O aýdan plan ýerden sen planyny şeýwan ol, näme bi, ondan ol taýdan psihikaga döwüp gelýär ol. Armiýadan dönüp gelenler soň bolup psihikadan bir abatlar. Yani urup ýenjilerinden soň ol ýok ýoldaşlaryna. Ýani şol muny urup ýenjiligi başga welaýatdan bolgan soň oğlunu mayıp bolup gelen oğlunu bir bak ennamzan ne şular ya tersara bolup gelen oğlunu kulluktan invalid bolup oğlunu meýdini şularda soň onuň şu jenayeti eden oğlunun welaýatynyň ilatyny hormat bormy? Ýok. Şular ýörete diýerler Türkmenistanda şu bolmasyn diýip. Birek bilen bir gatnaşmasyn diýip. Browan adamsy beýle kowan adamsy bilen dost bolmasyn. Ýa, hany onuň görkezdi brolip ýalyp. Millet parasy. Gökte penteoryna kowan çağırar bir-biriniň üstüne diýip uruşmagy. Her ýyl şol. Agtar birikmesin diýip edilýär. Birden şol gökte penliň kibilen ýanyp bawarak çağırar ýa okuwçy agyn birikdirse ol kadym ata-babalaryň ýatlasy bular bileşip aşgabadyň üstüne hüjüme gidämek mümkin. Ene şo bolmasyn şolary bir-birilen uruşturýar. Uruşturýar. Hemme siýasat parasy. Niyeti ağzına aklap yurtsak kazaklarında halkı. Allah senin o karşı bana karşı doğana cıgı karşı komşunu idemede bir ekrekten anama ayırdılar da.
Doğru. Mektep reformasy, okuw reformasy kän azap geçdi. 5 ýylyň dowamında paraşat. Indi şu aňyrky özüň hökümet diýip atlandyrýan jemaatgar topardy. Öz halkyny bir zatlar etmek, bir ağız, bir zatlar etmek niýetinde bar bolsa, şu puwda da därmeler şol. Näçe ýyl bäri aýdyk gelýär tapara bilen kemine şu mektep tualetleri bardy Türkmenistan. Şonu düzeltmek ullukan bir işmi? Bular hana 3-4 milyar halkın pulunu hazynadan ogurlap, gerekmejek aeroportlaryny, ogodan şäheriniň akyrlygyny, akmagyny gurup otyryp, emma şu mektepler tertibe getirip, hajathanalary bir adam diýer real derejeye getirip bilen apary, ya edepleri gelene. Şu halky şu çolukda saklamak niýeti bilen şulardyr edilmeýär, düzeltilmeýär. Para. Akıllı, cahil milleti sömürmek antat dölede halmada. Hakyky. Tehedattir anlap bolýar hani ulrak şekeratlar füjür ömür bir günde bolýar. Ýaşynda maslahat çağırýar. Şeýden o doğumlu telpek berýär, on bir gün şikaýetler monç bol. Bay bu. Telpek raýalar. Pikirne maýdyp bilen ok, sözüm aýdyp bilen ok, diýil çarap gaýja don alýar. Don çekin jallar otay. Onun şahsiyer payı deyip atlandırıyor. Sağınmam sen? Konstitüsiyon açıp seret şu taydı. Padişah, sultan, han mağarada görürüm diye. Yok. Şu şey bir kalp uygurlaştırıyor. Yani çok karılan ağzı bilen. Orası bahçısı moklan ağzı bilen. Yine bizde padişah var. Yine şu bizim yemeğimiz, baş tutanımız padişah, şah, sultan. Yine şu derece getiriyor. Yaratanlığın ediyor neyse. Öyle de uğruna bunlar boktan kemput yasadılar. Yani Niýazdan o seferden mi o fiýhatlaryň bäri ýany goýdular. Şonu meden ýaranjanlar. Şuna çağılan aňynda herleýär para. Bulan maksady şol halky ilmsiz, bilimsiz, jahil goýmakda. Şonu goýsaň özü ham milletiň özü çök gerekenne. Elbetde, hani görüp oturýarsyň, görüňiz diýil şaýat bolundaklary. Galynym ýykyp ýumurjak bolar, parahat eger garşy durulmasa, ne problemi şu taýdy. Doğru. Aýdyr başga näme soragy bar? Başga näme mesele bar? Hem geldi kim beýleki meselelerde geçeli barda talwynda näme saklap ýörünürsen aýdyr kim halkyň öňünde şu. Aýdyr hiç derek yok. Hiç budu işan yok. Alım budu, bilim budu, sağlık hiç işan yok. Näme aýtsam? Opuk gelýär, görmek geçer, tutun ýerine opuk gelýärine. Yok. Parahat, o aýtmasan, o şu öňkülügini durýar şu taýdy. Problem, üýtgänat hiç şerik. Onu aýdyp durma. Mesela üýtgänat diýen aslında köjekler ýokdy. Aýdyp durulsa şu ahyrdan biri bolmasa, biri bir gezekde bolmasa, 5-nji gezekde düşünýär şu problemin bardygyny. Ya bu problemin köküniň nirdedir? Halkymyza beteren bir samsyklar biziň. Ýöne içinde kümsükleri bar diýip men o bilen radiolaşar. Jogapkärçiligi oýnuny üstüne alasy gelenler. Görsedir görmedik sıran bolýar. Ine şu mugolluýmyň diýen şuň çağına diýen sözüni düýnün märşo ýanky yetişen ýaşlarmy men deňindekiler ulraklaryň berja edip gelensen bir şu güne düşdüler. Duşundan geçip eman görmedik sıran bol. Ine şoň üçin baryp düşüp çukurmy şu. Şonu düşündürip ýadyman, ýaltanma. Sonra doğru bilenden sonra sebäpkäriniň özü de düşünenden sonra ondan adam düzeltip başlaýar. Mesela öňe içinde bir misal getireyim. Öňe içinde bir kemçilik bar da. Aýda bir şkap ýykylyp ýatyr, çağıra döwmeýär özü. Köňüm ýykylyp. Sen şonu düzeltmeden sonra bir gujak odun bolup durdy. Şu sufaner bolsun, şkap bolsun tapandy. Sen eýäm gidip bagdan magazynyň şon kileýini ýerinden gelip şonu düzeltip çüýläp ýene de şonu abatlaşdyrýar. Şeýle kullanma bu şey. Doğru. Yani cemiyetimiz hem şonu çaşyp ýatyrdy. Yani şonu bir abatlamasak, öýümiz de her bir masalada öýüýi. Yani şu çağırı ilmsiz bilimsiz galyp otyr. Şonu görüp otyr aýanaty.
Şonuny o çağatyn elinden tutup mektebe näme ulumy buradan bir diýer zatyňyz näme görýän kemçiligini aýtmasa bilahi adam bolup ýetişer. Edip mogollumy ýa-da direktor bilen görüşýän enatan gördüm. Görüň ha. Maňa deg mesele bolýar. Ana degmesen ene çağa bolurna da dip ýetişdirip otyrylar da ýetişdirdilermi? Näder bolýan zatlar mektepler. Näşo? Ve halk kötüneyen tarafını, yetmeyen tarafını aydıp durmalı eken her zaman onu. Elbette. Aýdyp durmaly, diýip durmaly. Şu zatlaryny şeýdik gidip dursa birini baryp ýetjek pellehanamy şu bor adamlar ýa ýurtdaşlar aýtmaly. Çağalanyda eýelik edip mektepde şu diýilýän zat bilen soňra bular diňe bulgurnak bolup ýetişýär. Gerekmese şunu ýalyp ýa şular ýalyp bilim sistemasy. Yok. Gerek bolmasa onu bırak hak hukuklaryny üçin özüňkine ýatdan çykardyň hiç bolmany çağalyp hak hukuky üçin, ilim bilim almak hukuky üçin görüşäň diýmen. Görýän zat teret parahat biziň görýän zatymyzy aýtmak biziň parzymyz. Birinjiden hep kalbymyzyň öňünde. Ikinciden jemgyýetiň öňünde jemgyýetçilik borç diýilen bir adam bardyr. Ene şon bir jaýda otyr şumady ki şu meselen bu adam. Sen etmesen, men etmesen, o etmesen, onu kim etmeli bu gurrumu? Ola diýdi hana, indi şoň uralýar, bütün mekteplerde, bütün Türkmenistan boýunça çağalary okudup, öwrüp, aňyny öldürýärler. Bizim şoňa garşy, onu 5 ýyldan soň o çağı, sen näme diýende de gulak atma, ýok aýtdylar, kemçilik bardy, gurrun etmeli diýdi. Demek, bu kadın ne parahat, hamına da, bu kemçilik bardy aýdýar, şunu görmeliler. Ine internetin hadagan çıkıram, sonra şundan gelip çıkka. Sonra da bir gün aýdarlar, ay yok, bir de bular ýalyny ata-baba ýoly dolanyly. Hani hemmäňinde mescide gatnaň diýse, bolly gutarly dünýäwi mekteplerem ýapylar. Ora şoňa ertip barýar. Bularda halka hödürleri konsepsiýa da yok, bularda halka hödürleri bir ýolum yok, ýodu da yok, hiç tat yok. Diňe özleri üçin urdumçalygy urdular, ýurdun baýlygyny. Bolu halk bilen işi yok. Absolut. Näçe halk samsyk boldy, bular soňça peýdady ýa-da. Näçe halk bunyň daşyna çykaryp goýup bildiler, soňça da peýdady. Olaryň ýurdun içine halk gerek gäli. Olaryň şu halkyň oturan topragyny aslyndaky baýlyklar. Zatlar ben ýa-da man o düşündirip durmaly. Ne günahsy. Her barada tarapyndan para. Bilen başarylacak. Senin başarılmanın şu zatları doğru düşünen aklına şuurku düşünsün yani. Demek şuram vaat talep etti ya. Talep ettin. Bir topar kitaplar okudun. Bir topar saytları girdin, gördün, deneştirdin. Beyleki devletlerini, Türkmen halkının durmuşunu yağdığını. Yani şundan sonra biliyen sen ne verelerine şu tayda yaşayışı yok. Yurt bağlı da. Yani yaşamak. Yani mesela şu tayda. Erti o vanatlı ýa-da Hytaýlar gelip ýurdun içinde doldurandan soň Türkmeni tanmaýanlar bolsa, sen kimler? Ola jolşu. Ana geldiler, ana kişiler Türkmen evçilerinin aldylar kärlerini, hönerlerini, ana demeden borsiýet Tatarstandan getirdiler evçileri, şola gorlu. Sen çykýan. Şeýle. Türkmen sanatçı näde bir neme öğretýärler halkyň çağrında. Aýtmaň peýdasy ýok. Sizin çykyrma peýdasy ýok. Men bäzan aýdýarna. Näme kimsiňiz aýdyp durmaň aýdyň. Meň onu maňa aýt ýa, oňa öz araňyzda görüňediň diýseň, ýok peýdasy ýok. Peýdasy ýok. Buny ýöretirler içindäki şuurçular ýerejär. Şuurçular men üçin şuurçulyk söýlen esasy propagandany ýerejärler. Peýdasy ýok, aýdynyň peýdasy ýok, aýtmaň otur, sizin çykamaň otur, peýdasy ýok diýip. Peýdasy ýokmy aýtmalar şonu. Doğru parahat. Peýdasy ýok diýerde aýtma diýip. Aýtmanyň düzelýän zat barmy şo taýdy. Bolýa käşe şu adamy sen çykarman oturmaly, oturýar mene 33 ýyl ber. Näme peýda ber? Bir zat düzelim, bir pudok düzelimi? Halkyň bir durmuşy düzelimi? Näme boldy? Pozitiv bir zat barmy? Sesin çykarman, aglyny gurtlap oturany bilen, ýa gözüni ýumup oturany bilen, gulaklaryny kapap oturany bilen, näme utdy şu halk?
Ne 33 yıl aytıp bersinler 34 yıl. Hani sesin çıkarana kal. O 2 yaka yurdun başına akıl hatap etme. Sen halk köpçülüğünü anlattın. Bunu bular. Netice yok. Hep sesin çıkarana akla. Aýtmadykça, diýmedikçe üstüňe minýärdi bular. Bularça diýär, o bularça diýär, özüni ötapýa hiç mi diýen ýok. Näme diýdiňi dermeli, innekin kakwardyňam hens kanok diýip edýärler. Doğru. Emre Şeref para deňeşdirip görýänler. Öňkü geçen fakdymy şuňky gelecekde näme boljak. Nutuluklardan soň şu zatlaryny men deňeşdirip görýär. Şuňky mesela mekteplerde bolýandy. 30 ýyl mundan göz öňüne getirmegem gaty kyn. Ýöne 30 ýyldan soň şular ýaly ýagdaýa, şular ýaly pohurryga düşersiňiz diýdi. Hiç kim munanmaýar. Eger şonu bilen bolsa şo taýda edil şo niýatyn köşüni şuna ýetirme asmany sowrurdylar on. Tozanny. Ýöne bular şol ýuwaş-ýuwaşdan halkyň aňyny läherläp bir gün bir aýdan ýene bir ýyldan soň eýle niýatyn bir günne ýeme bolana gaby. Şahsiýet kulturyny glan eden ýa-şo derejäge ýeteme. Başda geleni agla beňrä boldy. Dady duýdap adamlar men sizin oğlunuz men yetim, ne ejem yok, kakam öyle boldy, doğuldum, jygylym öldü dip bana ağlaýardy. Bir günüm zon paçypdy, ene men senin ataňyz diýär. Düýna oğlunuz ýok diýdi. Ene men senin ataň men diýende çykmardyň diýdi. Ya tüýü ýetenden soň ene halkyň üstüne azgyrlyk başlady. Men senin oğlunuz diýen adam halkymyza diňe garamaýak diýip bilmep başlady. Sonra halk götürdi. Soňra da gow sinonim gözleýär, şo sözüne ýaşydy bar, garamaýak diýmek söwülmek däldi. Ona şo siz garamaýak şo ýeme. Döwlet dolanda oturuldy. Şey diýsen näme diýer? Ýok, sen bilen beýgimiz, nämämiz, sultanyny diýip bilýänler. Bular şo ýuwaşlyk bilen giýilen sen şu zatlar, şu sistema mümkin bol. Ozal bu zatlar kabul ediler diýse ýatsa tursa hiç kim oýuna da pikirine de hatda şu gara düşürne de ýok. Bolmagy da mümkinçiligi ýok. Görýän öme ilki döwürde şu paçalar zäherläp öldürýän keller. Ondan şolaram ölmejek bolup, şol entek şahzada döwründen köşkü körsämin maka sonra şu yılanyň zäher alyçykdan berýän kellerdi. Ennamy bedeni, organizmi öwrenişdi. Ondan soň ýuwaş-ýuwaşdan köpeldip bir ýylyň içinde şo hakyky adam öldürýän dogdanyny içip bilýän eken şo paçady. Hiç adam bolanak diýär. Ondan soň ýa öldürmek üçin köşkdäki wezirlermi, wekillermi töweregine kelip muňa awgar berýär, diňe içi geçýär, bolu başlat bolanak diýär. Ondan olam şo töweregine aklan kellelerini alýar wezir wekiller. Ine bular şey edip ağızdan halkymyzy zäherläp, muň aňyny öldürdiler, ýüregini öldürdiler. Indi halk şu zäherden çykyp bilen, ennamyny zäher çykaryp bilen, o gorkum da, olaya ürküm näme, gara hastalyk, gara batma näme diýip atlandyrmaly. O gorkar adam bäşin gorkarda soň ýene de oýuna kenay diýip gelip şu gorkulan adam depik giderdi. Ýok. Indi o Parisy köçen bir çetinle görse, o çetinlik Parisden o tiskerip kaçıp gidiyor Türkmen. Avrupa'da da şeyle, Uygur'un yeniliği zor Türkmenistan'da. Köçelere çarık para, hiç bir yerinde kadim zaman, kadim diyen bizim yaşlık Uygur'umuzdaki adamlar yok, hümer verip köçen o çetinden bir çetinle gülüşüp, tanışıp, gül kübülen çağırırlar, gidip barayan adamlar görmezsin. Boşa yurdun iş kanlak kaldı. Sebebin gözde sürülür, ne yapayım? Olur, dädir hamada olurdu. Adam ölse, öwle edip jaýylmany adam ýok. Jaýylmany adam ýok. Tawda gitmän adam ýok. Ikilen ýaşlar ýurtdaşynlar. 10-ka, 8-ka çağırlar, garlar bar. O näde bu adam bolsun, gurrun eder adam tapmaýan. Doğru. Adam galmady. Türkiýede bir adam ölýär, mümkin. Hayır.
bir wagtymyzdan bolaýan ýaly harmada. Eýlem ben bilemat näçe gurulap oturanmyz, sen hakyň bar näme diýsin. Öyle ýeme şu taýda jemlemel bolsa ýene de bir aýtjaklarym bar, paraset. Kemçilikler bar, teknoloji düşünýär, o köre Moskwiçe tutanýaryn operlukdur. Ýöne şunu ýa Moskwiçe bunu täzeden de o täze konstruksiýa geçmeli diýýär. Şol täze Türkmenistan ýanyndan täze konstruksiýa, eger şu tehnik dil bilen aýtsak. Ýa-da köne araba bilen 20-nji asyrda dolandyrmak ýurdu. Doğru. Yani köyünde ütmelerle täzeden ýa-da ýoňarmaly, täzeden düzmeli. Täzeden almaly. Bizde de şolar ýa düşünje bar da, aýdym bolsa şo bolsun. Baňa degilene gowy. Olaryň bir nähir berýän bolsa şo ýyl bolsunlar diýip. 90-njy ýylyň ahyrlaryna ýörgünlik bolan görürüňşi. Bir ýurdun içine çykdaýdylar bar. O da şol wezipelerde işläp, bir urply adamlar, baý adamlar, halaly haram nähir gadan türmen o bilen işim ýok. Ýöne şolar çykyp gaýdandan soň ýurdun daşyny, ýurdun içindäki hemme iş ýa borç şu garyp halkyň boýnuna düşdi. Olaryň başarmaýan zadyny näde bestin? Düşünün hatda hak ýa hukuky nämedir? Jurist barmydy? Adamlar hak hukukyny öwredip oturup. Ýok. Onlara da aýdyldyk şu adamlar hak hukukyny öwretmede şolar ýa-ni kyngyna düşende şolar elinden pulunu almagyny öwrenýärdi, konsultasiýa berýärdi. Bütün devleti, yurdu, milleti korrupsiya öwürdiler. Şu mal korrupsiýasy çöp başam gymyllana, hatda sen näde diýersin? Ya tam süpürje bolup meşe ýerjek bolsaň 1000 manat bermeli ýa $1000 men düşünmedim. Pul berilende Türkmenistan. O sen özüňe tam süpürje bolsaň näçe wagtda özüň şu beren pul ödýär diýdi, bir ýyla işlemeli. Sen bir ýyldan soň şu taýda işlejegini bilýärmi? O aza Türk işlendi. Şu yollaşsa verilýär, olam verilýär. Täzelýär. Onun pul almaly, täze gelin. Türmede akılları diýilýär, bir hakyky bolun da. Ýa-da şuma türmede bir bendiýe oturdy, muny oturuny elinden emlegine diýerler. Soň muny hani 10 ýyl bar, 10 ýyla çelli möhletim bar. Eger ýene de bir $5000 tapsan sana 5 ýyl berýär. Ýok, sen 10 ýyl oturursun diýär. Onu ýene de bula karda batyp 5 tapýar. Ene 5 ýyl oturup çykman olanı da oňay diýär. Sen o wagtda kimi tanýar? Kim var sen ornuna şkonka ýantyp, sen emani kamerany getirip bir ýyldy oturtmalar diýär, onu tagamak üçin sygyrsaga diýär. Kim var? O pullara adam. O ýani plan bir gat bar. Ben adın familiýasyny näme işleýär aýdyp berdi ýa, onu aýdyp berdi. Ene ondan diýär çykýar, oň ornuna da şol owasyny nakyp bir gadyr getirip otur diýär. Ene bu bir şu çarpyp belek aýlanıp dur. Türme başlıkları girene, işe girene $1 milyon vermek. Türkmenistan işlenip türmeden başlık. 2 yılın işler, ama boşaltmalı, onu aydınlığa atmalı. 2 yılla näme alıbelse öýüdüm ki. $1 milyon verdi işe giriyor. 2 yılların çıkandan sonra meýän bolýar, bedenen 2 milyon alınır. Yani 3 milyon. Onu öýüdüm hata var kelde. Ben nilen hata var. Bir günah tutulan adamdan hata var. Türmeden içinde keselçilikle, tuberkulozum, yenem, edilmeyen cinayet yok o tayda. Ana? Şunlar sistemi halk ondan şu zatları öwrenişdirildi, halk şu zatları tabyn edildi, boyun edildi. Niýasyn döwrüne de bilema, siz gatnaşdyram ýokmy? O çağalary awtomobil minip türmelere gidip türmelere görkezdirdiler. Kanun bastan şolun gününe düşersiniz. Ana bolan da. Soňa da ursat berdi. Hemen geňörýän. Adamlaryň gözüniň oduny ýapdy, alnanlardy. Bilmek üçin şol döwür, ýa-ni türmelere görkezme sebäbi ýaly bakydylan bagana bar. Soňra şol kun niýetçiler döwlet işgärine ýa halkym ýene bir ýerde. Şoň üçin Paris'e görse gaçyp aýdyp. Şeýle ýagdaýlar para.
Onun için biz hem sokulçuluktan her zat etmeli çıkmalı. Şu korkuyu ayırıp taşlamalı bir anımız. Näme üçin ol atalogul töwre näpdörlüni ýurdun içinde aýşaryp gelýärdi. Näme üçin ýurdun eýesi bolan halk bükülüp gelmeli, gözüni ýerden galdyrma. Ene sorum. Dedik gelecek bolsa şu neselem geçer, inniki nesele ýok şu döwletde. Ya birin gönü kapysyna gulgurnak bolup ýaşar, ýa-da bolam ýok, yer ýüzünden ýitirmederli beýle halklar gelip ýaşar Türkmenistanyň topragyna. Sen onu kerpişden jaýsan, agaçdan daşdan oluyor diýişim ýöne ýurt ýok bilen. Eger şu gidişine gidecek bol. Olam uzakda däl. Ýöne şu çaresini görmeli. Mahtumlyň bir sözi bar, paraga urukda düşmek gerekken. Aldım. O, emma emma näme özüňe kemlik bil aýtman öňüm senden soň kulary ýadygar boldy. Bilen zadyny aýtmak parlyň. Oşolam aýtyp geçipdir. Atalarym. 300 ýyl şonda da aktuallygyny ýitiremek şoň aýdan sözleri ýa. Şoň başlar. Biz näme üçin dymy oturmaly? Yerlerden şu zatlar aýdyrylmady. Nire gitsin ola bir top bagaty bol, bir depamizde ene şu tüskentler adamlar. Bir gün ne Türkmen aýaga galanyny dak bilen gününi. Bizim halkymy şuşunça 35 ýyllap şolary ol derejesinde tabir bolup ýaşanyny şolary bagyşlamaya para. Türkmen köçä çykandan soň dan görmän öýe girmek, şunu bilip goýup. Yani şu derece yetirenin şu topboğun öğüdür. Günahkarım öğüdür. Şuyam, sonra son tüykülük sakkalazma deyip Türkmen'in bir sözü var. Bulanım gidecek deri. Ne şeyle. Dolayı senin bir zatlar aytacak bolsan ayt cemler iştayda adamları yadıda oturma. Bu nasıl başladı işlem var. Bu harmada cimler tavurun oğudili, tavurun harmada Dolayı sağ ol. Gelin, ne bilelikte tüksettik bileneceğimizi paylaştık halk bilen. Galanım adamlar öldürü dinler görür, özünü gerek neticen çıkarır. Sağ olun yurttaşlar, hep mağazın önünde sağ olun. sağ olun.